Yardım et. Tursam yapacağım ha. Üstüne tükürosana. Adı Cemal, Öğlü Çerçoğu şehrinin yaşayıcısı, 35 yaşında ve 3 uşağının eceti. İlkinci yarından ayrışandan soň Türkiýe işlemege gaýtmaly bolupdyr. Bir näçe wagtdan soň Mar welaýatynyň yaşayıcısy bolan Parahat adly deňduşy bilen tanışýar. Parahat bilen bir näçe wagt ýaşaşandan soň Parahatyň alkogola ýakyn bolandygy Cemaly belli bolýar. Bize habar beren şaýatlaryň aýtmaklaryna görä, Cemal Parahatyň ýetiri bolupdyr. Ýygy-ýygydan Parahatyň zulumyna uçurapdyr. Hatda Cemalyň pullaryny hem elinden alypdyr. Gelmiyoruz. Adın ne senin? Ya tükürosana yüreğe. Haçanda Parahat Türkmenistan'a gitmeye karar bereninde Cemal'ın telefonunu elinden alıp sim kartını hem döktür. Näme sebäpden bu hereketi edendige bize ma'lum bolmady. Emma şondan soň Cemal tanışlar bilen habarlaşyp bilmendir. Şol wagtda bolsa ol awtogulog helakçylygyny uçurapdyr. Ýolda ýitip barýar ony bir awtogulog kakıpdyr. Ya tükürosana yüreğe üstüne. Sıkmışıyorsun ha. Hastahana äkidilen Cemal'ın ýakynlaryny tapyp bilmedik saglyk işgärleri onu wagtlaryň türk watandaşynyň öýüne ýerleşdiripdirler. Şol wagt aralygynda şaýatlaryň aýtmagy boýunça onuň akyl saglygy ýerletleşip urapdyr. Cemal'ın soňky ýagdaýy bolsa onuň ýakynlary hem gorkuzdy. Adın ne senin? Ya tükürosana yüreğe üstüne. Sıkmışıyorsun ha benden. Allah'ım da. İsmin ne senin? Enen olmayız. Yardım et. Öyle yazar git.